Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler tümüm habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Garaşsız baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alyp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikler başlanýar. Muňa şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 8-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň täze bellenen ýol başçysy John McGregor kabul etdi. Ol özüniň wezipesini ýerine ýetirmäge girişdi. Söhbetdeşligiň barşyna hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşanly. Dürli ulgamlarda bilelikdäki taslamalaryň ençemesiniň durmuşa geçirilmegi, hemem häzirki wagtda da amal aşyrylmagy şol hyzmatdaşlygyň netijesi bolup durýar. Sebit we dünýä ösüşiniň bar bolan kuwatyndan we iler tutulýan wezipelerini uňguralmak bilen sanly ykdysadyat, durnukly energetik we energiýa howpsuzlygy, ulug hemem üsaşyr geçeliginiň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak, öňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyrmak we beýleki ugrlar aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Ekologiýa howanyň üýtgemegi, suw serişdelerini erejeli ulanmak, araly bilen baglaşykly meseleler özara gatnaşyklaryň möhüm ugrlary bolup durýar. Türkmen lideriniň şu ýyly halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly diýip aglan etmek, öňünaş diplomatiýasynyň gurallarynyň netijeli peýdalanmak, energetik we ulug diplomatiýasy Owganstanaky ýagdaý parahatçylykly ýol arkaly gadalaşdyrmak hemem oň durmuş ykdysady taýdan ötmegini öpçün etmek boýunça başlanýan wajipligi belenildi. 9-njy iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owa hojalyk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň hemem vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Gün tertibine ara alyp maslahatlaşmak üçin möhümlen owa hojalyk işlerini geçirmek meseleleri girdildi. Maslahatda ýurdumyzyň ýüpekçileriniň pile taşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirileni hakyndaky hoş habar aýdyldy. Ýurdumyzyň zähmet söýür ýüpekçileri mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýylynyň bayram edilýän ýylyna Watan harmanyna 2100 tonnadan gowrak pile tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Munyň özi ýurdumyzyň ýüpekçilik puwdugyny ösdürmek üçin döredilen şertlerin netijesidir. Melelizlerimiz hoş habary kanatlanma bilen kabul edip hemmeleri şol sany vilayat häkimlerini hemem owa hojalyk toplumynyň ähli işgärlerini ýurdumyzda pile taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamanyň ýerine ýetirilip ýokary hilli pileniň tapşyrylmagy bilen tüýsürekden utlady. Edermen pileçilerimiziň ihlas siňdirip ýerginsiz çeken zähmeti netijesinde önürlen pileniň bol hasly bagtyar durmuşda ýaşaýan agdyr halkymyzyň halal ojaklarynyň bereketidir. Ata-babalarymyzyň gadymy senetçiliginiň biri bolan ýüpekçiligiň münasip dowam etdirilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr diýip millilizerimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň pile önürjülerinden kabul edilip alynan pileniň talablaýyk şertlerde saklanmagyny, hemem pileni gaýtadan işleýän degişli kärhanalarda ýokary hilli ýüpek önümleriniň öndürilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Millilizerimiz tapşyrylan pile üçin pile önürjüleri bilen hataplaşyklary öz wagtyna geçirmek zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlygymyz Lewap hemem mary vilayatlanyň häkimlerine oruk döwrüne işiň üstünde bolup işleň talablaýyk hemem gurumçylykly ýerine ýetirilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Soňra iş maslahaty ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Urazy Gelliýewiň Aýhaly vilayatynyň hemem bu sewtiň etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyny dowam etdi. Döwlet başlygymyz Gurbanuly Berdimuhammedow gally urugynyň barşy bilen gyzyklandy. Aýhaly vilayatynyň häkimi Gurbanow urugyň depkiniň gün saýyn ýokurlanýanyny habar berdi. Aýhaly vilayaty boýunça şu ýyl 195 000 hektar ýeri buğday ekildi. Şonça hektardan Watan harmanyna 400 000 tonna guşgursak buğday hasylyny tapşyrmak maksat edilýär. Tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklar öz wagtynda geçirilýär. Uruk möhümine hasyly bildirilýän talaplary laýyklykda ýygnap almak we saklamak, şunuň ýalam uruga gatnaşýanlaryň münasip zähmet çekmekleri we diň jalmakları üçin hemme zerur şertler döredilýär. İş maslahatyna Bäherden Etranyň häkimi Hojaýew hatabat bilen çykyş etdi. Etrap boýunça şu ýyl 21 100 hektar meýdany buğday ekildi. Uruk möhümine gally orjy kombaýnyň 63-si buğday daşaýjy awtologlaryň 315-si ulanylýar. Etrapda DNA'ny kabul ediş bölümleriň 4-si işleýär. Şolarda gallany degişli derejede saklamak üçin zerur şertler döredildi. Hormatly prezidentimiz gally urugynyň depkini gowşatmany bogurda işleri güýçlendirmek üçin goşmaça çäreler görmegi taşyrdy. Soňra Göktepe Etranyň häkimi Charlie hatabat bilen çykyş etdi. Göktepe etrafy boýunça şu ýyl jemi 21 500 tonna guşgursak buğday ýygnamak meýilleşdirilýär. Möhümde kombaýnyň 30 ýaşynyň uluglaryň 175-siniň hyzmatyndan peýdalanylýar. Günnelik gazanylýan ösülş meýilnamanyň ýerine ýetirilejekdigine gübä geçýär. Häkim watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30
ýyllygynyň giňdini we dagraly bellenýän ýylyny ýurdumyň hasym gülläp ötmek üçin millilizmimiň öňde goýan anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde ihlasly zähmet çekjekdiklerini inandyrdy. Döwlet başlygymyz ýetişdirilen hasyly ýetkisi ýygnamak üçin ähli zerur çäreler görmek tapşyrdy. Öz nowbatyny Akbuğday ýetirän häkimi Aşyr Muradow buğday ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen 28100 hektar meýdandan şu ýyl 62550 tonna hasyl almak maksat edilýänligi barada hasabat berdi. Agrotehnika çäreleň öz wagtyna geçirilmegi hem buğurda döwlet tarapynyň zerur şertlerini döredilmegi bereketli hasyl ýetişdirmegiň möhüm şertlerini öpçün etdi. Hormatly prezidentimiz azyklyk buğdaýyň şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny öpçün etmek ugruny zerur taýlanlaryň edilmeligini bellemek bilen bu ugurda möhüme gatnaşýan ähli düzümleň sazlyşly işini hemme tarapyny öpçün etmek tapşyrdy. Soňra KK etranyň häkimi Orazow buğday oragynyň barşy barada hasabat berdi. Etrap boýunça 41000 hektara buğday tohumy sepilip öz wagtyna geçirilen agrotehnika we beýleki zeruri işler netijesinde bereketli hasyl ösürilip ýetişdirildi. Döwlete taşyrmak boýunça şertnamanyň borçnamada belenen wezipe 80500 tonna guşgurtuk denen taýýarlamakdan ibaretdir. Millilizmimiz zeruri işleri geçirmek üçin owa zähmetkeşleriň medeniýetli diňe almak üçin ähli şertleri öpçün etmek tapşyrdy. Soňra tejen etranyň häkimi Baýgyllyf gyzyklanyny dowam edýän gally urug möhümini oňa gatnaşylan ihlasly zähmet çekýänini bellemek bilen şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna görülýän taýlanlary barada hasabat berdi. Şu ýyl etrap boýunça 42900 hektar meýdanyna buğday ösürilip ýetişdirildi. Taýýarlanmaly buğdaýyň mukdary bolsa 86000 tonna ak buğday ýygnap almagy barabardyr. Hormatly prezidentimiz gallaşy daýhanyň arasynda ýygy-ýygydan bolmak bilen gally urug möhüminiň depkinini hasam güýçlendirmek üçin zerur çäreler görmek tapşyrdy. Bagdaýhan etranyň häkimi Işan Gulyýew hasabat bilen çykyş edip jogapkärlik möhüminiň depkinleri barada maglumat bermek bilen işleň ýokary gurumaçylyk derejesine alınıp barylyanyny aýtdy. Geçen güýde etrap boýunça buğday ösürip ýetişdirmek üçin 28700 hektar meýdana buğday ekildi. Şonça meýdandan 58000 tonna ak buğday taýýarlamak maksat edilýär. Millilizmimiz ekin meýdanlaryna ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygnamak üçin ähli zerur çäreler görmek tapşyrdy. Sarax etranyň häkimi Ýazgylyýew şu ýyl bereketli buğday hasylynyň ýetişdirilenligi barada hasabat berdi. Şu ýyl bu etrapda 22400 hektardan jemi 47450 tonna ak buğday ýygnamak meýilleşdirilýär. Netijeli zähmet çekmäge döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimiz tüýsürekden hoşallyk bildirildi. Hormatly prezidentimiz gally urugynyň depini güýçlendirmek üçin ähli zerur çäreler görmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz buğdaý gysga möhletlerde hemem ýetkisiz ýygnap almak dowam etmegi, gally urugyny däne ýygýan kombaýnlaryň we awtologlaryň dowlu güýjüni işledilmegini gazanmagy, gally kabul ediş nokatlaryny buğdaý hasylynyň önüme önerjilerinin bökdönçsiz kabul edilmegini öpçün etmek tapşyrdy. Döwlet başlygymyz buğdaý önerjileri bilen döwlete tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklary öz wagtyna geçirmek tapşyrdy. Hemem buğdaý urugynyň boşan meýdanlarda sürmi işleri öz wagtyna geçirmek we aralyk owa hojalyk ekinlerini ekmek boýunça degişli işleň alınıp barylmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz edermen ekrançylarymyzyň öz şertnamalaryny borçnamalaryny ýerine ýetirjekdiklerini hemem döwlet harmanyna bereketli buğdaý hasylyny tapşyrjakdyklaryny ynam bildirdi. 11-nji ýylyna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowatda mejlisine geçirdi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany hem Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew güni aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanun çykarjy edarasynyň Türkmenistana amalaşdyrylýan giň gerimli özgertmeli hukuk binýadyny pugtlandyrmak boýunça alp barýan işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisiniň Türkmen döwletiniň hukuk esaslaryny hasym kemilleşdirmek, onu hakyky demokratik däpleri pugtlandyrmak boýunça geçirýän işleriň ören möhümdigini nykdy. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew Milli Parlamentiň ýokurky palatasynyň 1-nji mejlisiniň netijeleri hem geçirilýän wagty işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň işini häzirki döwürde döwlet ösüşiniň ileri tutulýan ugurlaryny hem halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny nazara almak bilen alyp barmagyň zerurdygyny özü çekdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň halk maslahatynyň işini munun welem kemilleşdirmek maksady bilen degişler etminamlary gol çekdi. Hemem olary sany ulgamy arkaly Babaýew iýerdi. Soňra ilim, bilim, salygoruş, sport ulgamlarynyň hemem jeňmeçilik guramalarynyň ýolbaşçylary hasabat berdiler. Millilizmimiz ýolbaşçylaryň kerwerini anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlygymyz köpçülikden beden teri we sagyldyş gereketini hemem sporty ýokary
kazananlary hasam ösdürmek, Türkmenistanyň ýaş neslini watançylyk ruhyna terbiyelemek boýunça işleň netijelerini ýokurlandyrmagyň zerurdy barada görkezme berdi. Ýaşlar mehriban watanymyza wepalyk we söýgü ruhyna terbiýelenip ösmelidirler. Hormatly prezidentimiz jemgyýetimiziň we döwletimiziň durmuşynda syýasy partiýalaryň hem jemgyýetçilik guramalarynyň eýleýän aýratyn ornuny belläp, bu düdümliň ýolbaşçylaryna adamlaryň arasyna wagt nesihat işlerini işçiň ýoly goýmak, garaşdy Türkmenistanyň içeri we daşary syýasatyny giňden beýan etmek boýunça bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Meclisiň dowamyna hormatly prezidentimiz bazar gatnaşyklaryna tapgyrlaýan geçmeň amala aşyrylýan döwlet strategiýasynyň iler tutulýan ugurlaryň biridigini belledi. Şunu döwlet eýetçiligindäki desgalary tapgyrlaýan hususlaşdyrmagy, hojalygy ýöretmeň döwrap usullaryny işçiň ornaşdyrmagy, kärhanalary durlandyrmak boýunça eýetçiligiň dürli düzümlerini döretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan ötüşine salamly goşunt goşmagy gönükdirilen neft gazy toplumynyň netijelegini ýokurlandyrmagyň bugün möhüm wezipe bolup durýanyny nykdy. Döwlet başlarymyz neft gazy ulgamyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, innowasion esasy oň düzümini döwraplaşdyrmak, ýurdumyzda hem daşa ýurtlarda ul isleg bildirilýän neft önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak, bulgamyň öňüne goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek, iler tutulýan ugurlarda ony belläp, bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Milletizirmiz degişli karary gol çekip, ony sany ulgam arkaly iýerdi we şol resminamanyň düzgünleriniň talablaýyk ýerine ýetirilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Dünýäniň energetik döwletleriniň hatarına girýän ýurdumyzyň baý uglewadory serişdeleriniň dowly derejede ulanylmagy Türkmenimiziň ykdysady kuwatyny pugulandyrmagy, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam edýär. Türkmenistan Hytaý transmilli gazy geçirjisi muň aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň ýeri ykdysady hyzmatdaşlarynyň biri bolan Hytaý Halk Respublikasy bilen gatnaşyklary ýokary baha berip, döwletimiziň iki taraply gatnaşyklary munun beýlegim ösdürmäge uly ähmiýet berýäniň nykdy. Hormatly prezidentimiz suwdan oýlanşykly peýdalanmagyň Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň möhüm ugurdugyny nykdy. Munyň özi ilkinji nowatda o senat toplumyny depkinli ösdürmek, Daşgurşaw goramak we ilaty arasy agysu bilen ýygyderli öpçün etmek baradaky wezipeleri çözmek bilen baglanşyklydyr. Giňgerimli suw hojalyk taslamlarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, buğdoýyň, pagtynyň kimi beýleki oba hojalyk önümleriniň öňürilişiniň möçberini artdyrmagy we ýurdumyzda azyk bolşugyny öpçün etmegi, oba senat ulgamynyň eksport kuwatyny pugulandyrmagy ýardam berýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda sarp edijileri zerur önümleri bilen öpçün edip bilýän kuwatly guruluşyk senatyny kemale getirmegiň zerurdygyny ýene-de bergedek öňe çekdi. Milletizirmizi puwdan kuwatyny ýygyderli artdyrmagyň hem ýurdumyzda we daşary ýurtlarda uly islegden peýdalanýan ýokary hili guruluşyk serişdeleriniň öňürilişini köpeltmegiň möhümdigini nykdap bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň çäktaýdan ören amatly ýerleşmek bilen sewit hem iklim ähmiýetli möhüm ulug üsaşyr we logistika merkez hökmüne eýleýän ornuny pugulandyrýanyny belledi. Döwlet başlanyny bu ulgamda egert uly kuwaty eýe bolan ýurdumyzyň özleri bähitli halkara hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Giňgerimli işlen geçirilmegi hem ýeri taslamalan amala aşyrylmagyň netijesinde ýurdumyzda döwrap düzüm döredildi. Hormatly prezidentimiz her ýyl geçirilýän dörejilik şäheretiniň ähmiýetini nykdy. Ol ýurdumyzyň medeniýetiniň usuny gullap ösýänliginiň milli ruhy mirasymyzy dünýäde giňden wagt etmek hem gorap saklamak boýunça alınıp berilýän netijeli işlen aýdyň suwtnamasyna urildi. Hem bu ulgamy hasam ösdürmäge içergi berip, täze zekinleri ýüze çykarmagy ýardam berýär. Milli liderimiz halkymyzyň özbaşly dep desurlarynyň jewitliginiň we berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň dörejilik güýjüniň aýdyň beýan edilmegi üçin medeniýet hepdeleriniň täze durmuş maksatly desgalyň açyş dawralarynyň geçirilmeginiň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ajaýyp halçylyk hünerini hasam kämilleşdirmek we giňden wagt etmek, diýarymyzyň halçylyk puwdugynyň önümçilik düzümini kämilleşdirmek hem halçy gelgiýinden netijeli zähmet çekmek we dörejilik pikirleriniň amala aşyrylmagy üçin münasip şertleri döretmek möhümdigini nykdy. Döwlet başlarymyz ködürlenilýän teklipleň wajypdygyna öňe çekip, ýokary hili haly önümleriniň öňürilýän we eksport edilýän mukdaryny köpeltmek hem dünýä bazarlaryna çykaryşyny işçiň öňe ilerletmek boýunça alınıp berilýän işleň netijelerini mundan beýlegim artdyrmak barada anyk tapşyryklary berdi. Milletizirmiz ähli döwürlerde dünýäde bolup geçýän oňyň özgörtmeliň ählisiniň esasy bolup hyzmat eden ilimiň ösüşine aýratyn ähmiýet berilýäni nykdy. Häzirki döwrüň talaplaryny nazara almak bilen ilim ulgamynyň düýpli özgörtmek işi başlandy. Şol özgörtmeler bolsa ilmi işlep
taýarlamalyň netijelerini ýokurlandyrmagy, geljegi uly ugurlarda düýpli we amaly ylmy barlyklary işden geçirmäge, ýurdumyzyň ylmy barlyk edaralarynyň hemem ýokary okuw mekdepleriniň maddi enjamlaryny binýadyny hasam pugtlandyrmagy gönükdirlendir. Hormatly prezidentimiz Halkara gatnaşyklary institutynyň taýýarlaýan ýaş hunermenleriniň ýakyn geljekde daşary ýurtlarda awrely halkara gurumlaryny dünýäň ykdysady insanperwer hukuk we maglumat geňişligine Türkmenistana münasip wekilçilik etmeliligini nykdy. Watanymyzyň daşary syýasy uguruny ýygyderle amalaşdyrmak türkmen diplomatlarynyň işiniň esasy we aýratyn jogapkärligi wezipesidir. Oňyn bir taraplyk parahatçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşuçylyk hemem giň netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgeleri daşary syýasy uguruň esasyny düzýär. Hormatly prezidentimiz Birleşen Arap Emirlikläriniň Türkmenistanyň öňden gelýän hemem ýeri söwda aqsady hyzmatdaşlygyny nykdy. Soňky ýyllarda netijeli döwlet ara gatnaşyklary täze kile we anyk mazmuny eýe bolup ýygyderle ösdürilýär. Hormatly prezidentimiz Türkmen emirlikler gatnaşyklaryny pugtlandyrmagyň möhümdigini ýygyp, özara eksport import mümkinçiligini artdyrmak, harit dolanşygyny möçürini köpeltmek hemem aqsady hyzmatdaşlyk işleňişdirmek maksady bilen iki ýurdun wekiliyetleriniň arasyny geňeşmeleri ýygyderle geçirmek tapşyrdy. Döwlet başlarmy Türkmenistanyň wekiliyetiniň Birleşen Arap Emirlikleriniň bolan gulluk iş taparynyň netijeleri boýunça golçekli iki taraplar resmi namalaryň ähmiýetini öňe çekip, vice-premieri ýokary gözegçilik edarasynyň başlygyna gazallanan hökümetara alalyşyklarynyň durmuşa geçirişine degişli meseleleri üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Melilizirimiz döwletimiz tarapyndan garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň gorunmak ukybyny pugtlandyrmak, milli ýaragly güýçlerimizi döwrewaplaşdyrmak, harby hukuk goraýjy edaralaryň işini munyny bilen kämilleşdirmek meselelerine hemişe uly üns berilýänini beledi. Hormatly prezidentimiz döwrewap maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň ulanylmagynyň bu edaralaryň harby gullukçylaryň hemem işgärläriniň üstüne ýüklenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmekleri üçin uly mümkinçilikleri açýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz häzirki zaman bilimleriniň hemem ilmläriniň dünýäniň ykdysady, medeni, innowasion ösüşlerine gönükdirilmegi, parahatçylykly, dostlukly, hoşnýetli gatnaşyklar ýoly goýmagyň ören möhüm şerti bolup durýanyny beledi. Şu nokta nazardan Türkmenistan ilim, bilim we innowasion tehnologiýalary babatda Birleşen Milletler Guramasy, beýleki ýeri halkara guramalar hemem daşary ýurt döwletleri bilen hyzmatdaşlygyny ýygyderli pugtlandyrýar. Şeýlede mejliste döwlet turmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkada prezidentimiziň ýurt behitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlygyny ýanyny watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinni ösýänini eşkar etdi. Alimler bunu münasibetli Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Bilim Ministrliginiň bilelikde geçiren Ilim, Tehnika we Innowasion Tehnologiýalaryň ösüşi adly halkara ilmi maslahaty tamamlandy. Ol ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna başlandy. Maslahatyň jemleýiji gününe Ýaşaýyl Hakaýew adyna Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine, Tehnologiýalar merkezine, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna, Murat Garryf adyna Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrys institutyna, Magtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine mejlisler geçirildi. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinden daşary ýurtly alymlaryň, hünärmenleriň degişli ugurlary boýunça sağly ulga marhaly pikir alşmalary işen häsiýeti bilen tapawutlandy. Maslahatlaryň dowamyna hormatly prezidentimiziň beýik işleri netijesinde ýurdumyzda ilim bilim ulgamyna üstünlikli durmuşa geçirilýän özgertmeleriň netijeli häsiýete eýe bolýanlygyny ýytdy. Garaşsyzlyk ýyllar içinde Türkmenistanda ilim edaralarynyň sany artdy. Häzirki zaman tehnikalar bilen enjamlaşdyrylan barlyk hanlar, ilim barlyk merkezleri alymlary ören wajyp ilmi synaglary üstünlikli alyp barmagy şeýlekem ilim barlyk işleriň netijeligini artdyrmagy mümkinçilik berdi. Şu ýylyň dowamyna türkmen alymlar birnäçe täze işläp taýýarlamalar ködürlediler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilmi toparlarynyň wekilleriniň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň hünärmenleri milli ilmi hil taýdan täze derejä çykarmak ugruna ihlas edýärler. Ilim barlyklary ulgamyna möhüm ugurlar akademiki, pudoklaryň we ýokary okuw mekdepleriniň ilmi düzümleri bilen gatnaşyklary berkitmekde peýdalanýar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň ýaş alymlary şeýlekem ýokary okuw mekdepleriň we orta hünär okuw mekdepleriň talyplary ilim olimpiadalara we bäsleşiklere gatnaşyp öz okuwyplaryny açyp görkezýärler. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli ülfermek we aladasy netijesinde Türkmenistanda ilmi ulgamy mundan meýlekde ösdürmek we ýurdumyzyň ilmi tehniki mümkinçiliklerini artdyrmak ugruna ähli zerur şertler döredildi we olar döretmek işleri ýygyderli dowam edýär. Ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna bagşlanan ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalaryň ösüşi adly halkara ilim maslahatynyň ýapylyş dawarasy Oğuzhan adyna Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirildi. Maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.
Şoňlary ýurdumyzyň agykyny meýdanlaryny gallaçy daýhanyň ýyl boýy ihlas hemem zähmet seňdirip ýetişdiren bogdoý hasyny ýygnamak, onu galla kabul ediş nokotlaryny bökdönşde daşamak eşi gurumçylykly dowam edýär. Häzirki wagtda depini gün saýyn ýokurlanýan uruk mewsimi türkmeniň dünýä meşhur ak bogdoýynyň gadymy mekany bolan Ahaly welaýatyna da gyzyklanla alınıp berilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň belenilýän Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watany ýylyna ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan goşgursak ak bugdoýyň bol hasylyny şalt we zaýatsy ýygnap, ony watan harmanyna tapşyrmagy özleriniň mukaddes borjuna öwren Ahaly welaýatynyň gallaçy daýhanlarym nusga alarlyk zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy obu hojalygyny düýpli özgörtmek, ýerden zer önürýän daýhanlaryň durmuş hal ýagdaýlaryny mundan belegem has ýokary götürmek, olar bilen döwlete tapşyran önümleri üçin hasaplajaklary öz wagtyny geçirmek barada edýän ýa-da tagylatyna gowullar galkynan kärenişi daýhanlaryň şu günlerki her bir iş güni zähmet edermenligine beslenýär. Häzirki wagtda depkini gün saýyn ýokurlanýan gallar ogyny hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlardan satyn alyp beren bugdoý ýygyjy kombaýnlary gije gününiň dowamyny bökdönşsiz işledilýär. Ahaly welaýatynyň welaýat owy hojalyk öňümçilik birleşigine degişli bolan uruk orjy kombaýnlarynyň häzirki wagtda gallar ogyna 570-den gowragy işledilýär. Olaň her biriniň saz hemem gurut işlemek üçin welaýatyň owy hojalyk öňümçilik birleşiginiň etraplardaky tekniki hyzmat ediş kärhanalar tarapyndan iş üstünde göçme teknika hyzmat ediş toporlary döredildi. Ekin meýdanlarynyň ýygnalan däne hasylyny galla kabul ediş nokotlaryny öz wagtyny riýasat daşamakda awtologyň bökdönşsiz işledilmegi ýoly goýuldy. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna, halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokurlanmagyna düýpli itergeler berýän agresiýa toplumyň aýratyny ähmiýeti eýedigini bellemek gerek. Arkada prezidentimiz ýurdumyzyň owy hojalyk pudugyny alyp berilýän işleri hemişe aýratyny öňs merkezinde saklaýar. Hormatly prezidentimiziň geçirýän ministrler kabinetiniň mejlislerine, sanly we aratnyş garkyly iş maslahatlaryna, agresiýa toplumyň meselelerine pudukda alyp berilýän işleri ugran ýüzlenmegi muňa dolu şaýatlyk edýär. Gahrman arkadamyzyň oýlanşykly owy hojalyk siýasaty, owy zähmetkeşleriň durmuş derejesini berkitmäge, owy hojalygynyň netijelerini ýokurlandyrmagy, saçaklarymyzyň arasy bereketini artdyrmagy gönükdirilen giň geremli özgörtmeleri Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watany ýylyna da özüniň miýwelerini bolluk bilen eçilýär. Muň şeýledigine diňe bir gallal meýdanlarda eýsem gowçuly meýdanlarda alyp berilýän ýygyk işleri yer almanyň we beýleki owy hojalyk ekinleriniň ýetişdirilýän meýdanlaryň silanyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Önümliň döwlet tarapyndan satyn almagy, daýhanlaryň salgytdan boşadylmagy, olary teknika hyzmat üçin tohum, mineral dökün, ösümliklerin goruk seýişdelerini almagy babatda ýeňillikli şertler döredilýär. Owy hojalyk önümlerini öňerjilen mali ykdysady taýdan höwüslendirmegi, olaň öz zähmetiniň netijelerini gyzyklanmalaryny hasam artdyrýar. Döwlet başlarymyz yer, suw we beýleki tebigy serişdelen netijeli peýdalanylmagyna, daş gurşagyň gorulmagyna, owy hojalyk alymanyň seçkiçiliginiň tohumçylygyny ösdürmegine, önümçiligi öňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, owy hojalyk boýunça ýokary hünärli işgärligiň taýýarlanmagyna uly üns berýär. Umumyň bu işler ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine, möhüm wezipeleň üstünlikli çözülmegine mümkinçilik berýär. Owy hojalygyny mundan beýlegem sağlaşykly ösdürmek üçin uly mümkinçilikler açylýar. Owy hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça atyrylyň dowamyny toplanan tejribe, döwri we tehnologiýalar we ilmiň gazananlary bilen netijeli utguşdyrylýar. Welaýatyň daýhanlary sahawatly toprakdan bol hasly öndürmäge, pek halal zähmetiň bilen bereket bolçulugyny münasip goşunt goşmagy, eşeretli durmuşyň hödürini görmäge döreden giň mümkinçiliklerdir. Şertler üçin döwlet başlarymyzyň adyna pek ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň matbuatyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň hemem bilim ministrliginiň bilelikde guramagyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çeper höwçüň talip ýaşlarynyň arasyna aglan edilen talip joşguny 2021 adly dörejilik festivaliniň jemleji tapgyry geçirildi. Dörejilik festivaliniň jemleji konsertine beýleşiň deslapky tapgyrlaryna has netijeli çykyş eden ýokary okuw mekdepleriň talipler topary bilelikde çykyş etdiler. Bir näçe şertden ibaret bolan beýleşiň barşyna talipler Bagtyar zamanamyzy wasp edýän edebi çeper kompozisiýany ustatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Hormatly prezidentimiziň ýylyurt bähitli durmuş geçirýän işlerinden, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň eşretli durmuşyndan ilham alan şernaýdymlar jowan köňüllüň joşuny bolup ýaňlandy. Talipler toporynyň düzülen
orkestrin milli we nusgawy saz gurallarının sadanarlyk etmegine saly çykyş, aýdyşyk aýdymy, türkmen halk aýdymy, halk dörejüniň eserlerinden ýerine getirilen parçalar, şagyrlary çeper okuýuş, meşhur awtorlar tarapyndan döredilen aýdymlary ýerine getirmek, taryhda ýyzgallaran şahsiýetlerimiziň keşfini çeper usatlyk bilen teatrlaşdyrylan sahna oýny, sadasyna tansly çykyşlar ýaşlyň dörejilik başarnyklarynyň usatlygyny açyp görkezdi. Talepler toporunyň taýýarlanan edeb saly çykyşy tomoşaçylarda uly tesir galdyrdy. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň türkmen talepleriniň alymly, bilimli, giň dünýä garaşly we ösen dörejilik ukyply hünärmenleri bolup ýetişme ugruna alp barýan siýasaty aýdyň dabaralandy. Talep joşgyny 2021 atly dörejilik festivalina gatnaşylary Türkmenistanyň matbuatynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişi hem Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan hormat hatlary we ýadygarlyk sowgatlary gowşuruldy. Türkmenin Altınasır adlı bätleşiginiň çäklerine her ýyly geçirilýän Ýanglan diýarym tele bätleşiginiň ahal ulayet tapgyry geçirildi. Ol aýdym saz sunugatynyň muşduk zekinli ýaşlaryň ýyl saýyn köpelýänini äşgar etdi. Ýanglan diýarym 2021 tele bätleşiginiň ahal ulaýaty boýunça tapgyryny bu bätleşigiň şäherdir etraplarda geçirilen delhapky tapgyrlaryny ýeňji bolan howçun aýdymçy ýaşlaryň 10 gatnaşdy. Milli medeniýetimiziň ösmegine ýardam bermek, bu gurda zekinli ýaşlary ýüze çykarmak, geljekde ulun sunugat usatlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak, hem halkymyzyň aýdym saz hazinasyny hasam baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen bu bätleşikde aýdymçylaryň has zekinlileri emin agdarlarynyň adyl we münasip bahalary arkaly kesitlerini, ýokary ruhlantyga, kalp joşdurjy duýgulary betlenen bu bätleşik öz bolşly sunugat bayramçylygyny urly. Ýaş aýdymçylaryň bu jogapkärli synagyň dowamyny oň şertlerine laýyklykda usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sazlarynyň insan kalbyny heýjany getirji şirin owazlary hemmeleri özüne maýil etdi. Bu ýerde ýaş ýerine ýetirjilen belent joşgun bilen aýdan aýdymlary talapkär tomoşaçylaryň dowamly el çarpyşmalary bilen alkyşlandy. Ýaş aýdymçylaryň çykyşlaryna watanymyzyň hormatly prezidentimiziň beýik işleriniň, bagtyar ýaşlygyň, parahatçylygyň, pek söýgüniň hem tebigat gözelliginiň wasfy ýetirildi. Milli aýdym saz sunugatyna has höweslik hem ukyp başarnykly ýaş zekinler ýüze çykaran bu bätleşikde emin agdalary oňa gatnaşan ýaş aýdymçylaryň sahnada özlerini alp bariş medeniýetine, aýdymlary ýakymly, özboşly lawaz bilen ýerine ýetirişlerine, olaň aýdymlaryň sözlerini, dürs aýdyşlaryna, sesleriniň belent peslik derejelerine aýratyn ähmiýet berdiler. Bätleşik tamamlanandan soňra emin agdalar tarapyndan oň jemi-jemleni we onu üstün çykanlar aýan edildi. Olara sowgatlar goşurly, ýeňijiler bätleşiň döwlet derejesine geçirijek jemleýici tapgyryna gatnaşmak hukuk kazandylar. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülkeri döwrü dowam edýär. Mähleban adamlar gelingil bolsa iýun aýynyň 14-inden iýun aýynyň 20-sine şenni gepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Ýani geljek hepdeniň başyny ýurdumyň çägine Demirat Gunatardan çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň Balkan welaýatynyň kär ýerlerine atkem ýagşynýanmagyny, şeýle-de howanyň gecek temperaturalarynyň gepdeniň ahyryny atkem peselmegine garaşylýar. Hasta akygy Ýurdumyň Balkan welaýatyny az bulutly, gepdeniň başyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat Gunatardan günnä gara ugruny ötgedýän tili sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemal möhsmöni hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerini 17-20 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündizlerini 37-40 gradus ysy, welaýatyň Kanariýa etraplaryny 30-35 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny az bulutly, gepdeniň başyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirat Gunatardan günnä gara ugruny ötgedýän tili sekundda 7-12-den 17-16 metre etýän şemal möhsmöni hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerini 19-24 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündizlerini 31-36 gradus maýyl, 41 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny az bulutly, gepdeniň başyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, Demirat Gunatardan günnä gara ugruny ötgedýän tili sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şemal möhsmöni hem-de howanyň temperaturasynyň gejelerini 20-25 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündizlerini 32-37 gradusdan 41 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar.
Diyarymlyk welaýatyna az bulutly, gepden başyna ütkap duran bulutly hawa bolup, demrat günnogordan günnogora ornut gödýän tezlik sekundda 6-10 ýerden 10 ýer 16 metr etýän şemal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gejelerini 19-24 gradusy, 29 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 32-37 gradusy, 40 gradusy çenli ysywal mana garaşylýar. Ýurdumyzda daşwady welaýatyna az bulutly, gepden başyna ütkap duran bulutly hawa bolup, demrat günnogordan günnogora ornut gödýän tezlik sekundda 7-12-den 10 ýer 16 metr etýän şemal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gejelerini 18-20 gradusy, 27 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 30-36 gradusy maýyl, 41 gradusy çenli ysywal mana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demrat günnäterden günnogora ornut gödýän tezlik sekundda 8-10-dan 10 ýer 13 metr etýän şemal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gejelerini 23-25 gradusy, 28 gradusy çenli maýyl, gündüzlerini 33-36 gradusy maýyl, 41 gradusy çenli ysywal mana garaşylýar. Hormatly eleşler, ýurdumyzda iýun aýynyň 14-nde magnit radiýasiýasynyň durmuş gaýdaýda saklanmany garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 14-den iýun aýynyň 20-sine çenli gepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmany garaşylýan hawa maglumaty bilen tanışyp bolýaňyz. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň maçlarynyň gadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem Thomas Bassanyň howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla ura geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýeleşler, bu da günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip Bassanyň öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.